eşitip bilýän sesiňe. Ýöneşjekge. Käsili derde serin ýyzynda. Ýöne hem alyp beýlede. Müňne delil var. Günne men etýän işime güýmet ýa. Yüreğim islemeýän sesleri eşitesim gelmeýär. Ha. Sen bir sesle fakat kulağım milyon bir mılağım. Eger sesini eşitdim, o da keşitmeyen. Fakat korkamdan ayyan. Hem de kavveryan adamım o kasrın izina. Meni bağışla kulak asmayan ol hatarlı sesleri. Men tüküttüm enne täze macera gerekli. Korkyanlarım men kaysam sen izina. Berna tanış Berna tanış Berna tanış Näme gerek? Şonmadan meni oý saklaýatdyň. Sen men çarşyrýan, meni bir iştibagyň jok bolup. Desem bir neferme, birazcık maňa mehniş. Kim bilýär, men iştasnyň kılıgymy. Her gün bir mähkin alýa, çon güýjüm kenelýa. Bilmersiň men gidesim gelýär yüregimden Berna tanış Berna tanış Sen de şanda, men tanıyan, men hissedyan, korkudersin Baryan koymah men bir yerde Necerek duygularım Berna tanış